şu hakykatyň gözüne seretmekden hiç wagt gorkmaň, hakykat bu gün bolmasa ertir hökman ýeňýändir. Diňe ýeňşe! Sama bile rugsat berseňiz öýe gaýtýan. Gije düýşümde-de söýýän sözüni heýjan. Eý, meň mähriban obadaşlarym, meň hossarlarym, çalaja pyşyrdap size aýtýan, size aýtýan, size aýtýan. Gyrasyndan uly köçä bir sen barýaň, bir men barýan, Ukusyny bozup gijäň bir sen barýaň, bir men barýan. Düşdük söýgi duzagyna, pyşyrdaşaly-da gezegine, Şükür edeli ýoluň uzagyna, bir sen barýaň, birem men barýan. Garaňky, gumaşak lampoçkasyn köçäni ýagtyldyp, diňe, diňe, diňe ikimiz barýas, ikimiz barýas. Spasiba, spasiba tebe za nejnyye ruki, spasiba tebe za sladkiy guby, spasiba, bolşoý tebe spasiba za to, çto ty ýest so mnoý na etom bezdarnom swete, dragom swete. Wdrug nam pridýotsa rasstatsa, çto ýa skažu na proşaniýe? Ty, moýa smuglýanka, proşaý, a wdrug glazýor polýutsa, znaçit, znaçit, ty polýubila mnýa. Çao, kroşka, poka, ne zabywaý. Switenýem ohwaçena naşa zemlýa, kak to ne kriknut znakomym mestam, Da zdrawstwuýut naşi swetlye kraýa, Moý kraý, twoý kraý, rodnoý kraý, Garaşsyz hem baky Bitarap kraý, Türkmenistan! Kogda zasluženny toý, žar i ognennyý peniýa s çistym serdsem otkrytoý duşoý, wot tak, edil wot tak, bolşy nikak etdin myşşygyny çykaryp tak weselitda narod Türkmeniýa saňa şöhrat bolsun türkmen Watanyň güllesin gül açsyn türkmen Bitaraplygyň garaşsyzlygyň kämillige ýetsin türkmen Demokratiýa güllesin adalat güllesin gülleýän Watanda türkmenem illeňinde kämillige ýetsin türkmen. Sag boluň. Sag-aman ýatyp, sag-aman turuň. Gijäňiz rahat bolsun. Sizi garşylajak ak säher goý size aklyk getirsin, gowluk getirsin. Sag boluň, sag boluň goýan hormatlaryňyza eziz obadaşlar. Sag boluň. Gowy günde ýatlaň. Toýlaryňyza hyzmat edeli, toýlaryňyzda gaýtsyn. Men size, siziň sungatyňyza, estradaň aly hezretleriniň satira žanryna mydama tä ölinçäm bergili hem borçludyryn. Bergide galmaga bolsa hakym ýokdur. Это не моя hobby. Toýda duşalyň. Пока. Ciao. Thank you gentlemen thank you. Şony bir ýatladyşyp zat etseňiz ýadyma düşmegem mümkin bir töwerekden her kimiň ýadyna bir ýerjik galan bolsa. Ymam nirde? Türkmeniň namysly iti obada şagala duşsa syrtyna münýändir diýip gutarýar. Gowy ýazmaşanok ýigitler. Onuň ýada düşmeýän zat meňem abraýyma gowy däl. Ine, oň üçin eger sam diýeli lentäňizde ýer bolup bir oňatja goşgy ýazaly diýseňiz razy men bir goşgy okap bereýin. Nemäni aýdaýyn? Eý, ýaňy nemäň boldy ol? Dostuň bilen nemeleriň bar? Hä. Goşgy. Durmuşmy? Hawa, hawa, sag bol Durmuş. Sag bol. Yşapdan alaý. Gel edip, soňunda bolsa bigaýratlap ýanbaşyny alyp, bizi dik başşap topraga sokýan ýaramaz gelne meňzeş owadan dünýä şu dünýeden utulanlaň adyndan, söýgüden ýananlaň adyndan, dostdan köýenleň adyndan, wagtyndan juda ir, juda ir ýitgi çekenleň, ezýet çekenleň adyndan şu owadan ýalançy dünýä minnetdarlyk setirleri durmuşa. Sag bol, durmuş, sag bol bereniň üçin. Şükür, saçagymda kemänok çörek. Ýöne men diňe çörek bilen adam däl. Maňa çörekden başga-da kän zatlar gerek. Sag bol, durmuş, sag bol bereniň üçin. Illeňinde ýar ýerinde ýar berdiň. Ýöne ýaryň gara saçyny ýassyk edip ýatmagy näme üçin paýyna bermediň merdiň. Sag bol, durmuş. Sag bol, bereniň üçin. Dost berdiň. Bimahal golumdan sowrup alan dostuma mynasyp saýyp. Bilýän, o dost maňa men tabyda müninçäm gerekdi. Sen maňa Gapdalyndan duşman beripsiň. Meň şat günüm aglap biljek, gamly günüm gülüp biljek ajaýyp. Sag bol, durmuş. Sag bol bereniň üçin. Beren zatlaňňy alýaň-la ýuwaş-ýuwaşdan. Beýdip Aýny ýaşa gelemde heleýlejek bolsaň, näme üçin bu şöhrady maňa bagyş etdiň başdan? Sag bol, durmuş, sag bol bereniň üçin. Bar bereniňi yzyna al. Ähli beren zadyňa Taňry ýalkasyn, durmuş. Ýöne durmuş atma, atma sen meň boýnuma töhmet halkasyn, bar bereniňi dar ýeriňe sok, ähli bereniňe Taňry ýalkasyn. Näçe ýyllap Azar berdiň sen merde. Bolmadymy indi saňa çak durmuş. Ýigit bolsaň gabat gelip gör dar ýerde. Erkek bolsaň ýeke-ýeke çyk durmuş.